Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Çelekenne 5 daşowly işçi bir maşgalanyň hojoýyny araga gidenne öý wiketini pyçaklap gyzyny zorlapdyr. Mundan bir hepde odol Balkan welaýatynyň Hazar şäherine 5 sany guruluşykçy kämillik ýaşyna ýetmedik 17 ýaşly bir gyzy zorlap, onuň ejesini pyçaklap öldüripdir. Häzirki wagtda polisiýa gullukları jenaýaty baş goşan o aýdylýanlaryň ikisini tapyp, guman edilýänleriň beýleki üçüsini gözleýär. Bu barada Azatlygyň Türkmenistanyňky ýagdaýlardan habarly çeşmesi polisiýa gulluklarynyň işgärlerine salgylanyp 25-nji iýulda habar berdi. Çeşmenin maglumatlaryna görä jenaýatda guman edilýänleriň Daşowut welaýatynyň Hazar şäherine hususy jaýlary rejeleýiş ýagny remont etmäge gelen guruluşçylardygy aýdylýar. Çeşme Daşowutly işçileriň Hazar şäherindäki bir hojaluk bilen olaryň jaýyny rejelemek üçin dilden şertnama baglaşanyny habar berdi. Gurrungy gidýän guruluşçylar remont edýän jaýlarynyň maşgala başçysy ýagny öldürilen aýalyň adamsy bilen oturup spirtli içki içýär. İçki oturandan soň olar pul çykarşyp öý ýetini arak almaga ugradýar. Maşgala başı hususy dükanlarda arak satmak gadagyn edilen soň öýden orta hasap bilen 1,5 kilometr aradaşlykda ýerleşýän döwlet dukanyna arak almaga gidýär diýip Çeşme aýtdy. Ol gurrungy dowam edip maşgala başı öýden çykan wadyna ýyzy galan işçiler öýüň 17 ýaşly gyzyny çolo otaga çekip başlaýar. Muny gören öý wiketi gyzyny halat etmek üçin olaryň arasyna düşýär. Pälwazyklar öý wiketini şol ýerde pyçaklap öldürýär. Soňra 5 daşowly işçiniň hemmeti 17 ýaşyň içindäki gyzy bilen jinsy gatnaşyga girýär diýdi. Öý ýeti gelmän käde işçiler dargaýar. Olaryň kimdigini bilen ok. Bir bilýän zady olaryň Daşowutdan gelen oglanlar dugy hemde olaryň atlary. Öý ýeti şol maglumatlar boýunça polisiýa ýüz tutýar. Onun ayalı pyçaklanyp öldürildi, merhum boldy. Gyzy bolsa 5 adam zorlansaň özüne gelmäni ýatyr diýip Çeşme aýtdy. Polisiýa işgärleri soňky 2-3 güniň dowamyny geçiren gözlük işleriniň netijesinde gyzy zorlandyr diýip guman edilýän, ýagny öý wiketini pyçaklandyr diýilýän 2 adamy tutýarlar. 5 adamyň üçüsini häzirem ele salyp bilen oklar. Olar ýygyna Daşowutda dolanypmy ýa-da bolmasa şäheriň başga ýerlerine bukulýarlarmy, ol belli däl diýip Çeşme bellidi. Zorlanýan gyzyň ýagdaýy erbet, Çelekeniň kiselhanasynyň lukmanlary özleriniň güýjüniň ýetmejekdigini hemde zerur bolan däri dermanyň ýokdugyny nazara alyp, hassany Çeleken şäherinden 130 kilometr daşlykda ýerleşýän Balkanabadyň kiselhanasyna getiripdirler. Aýtmaklaryna görä şol gyzy özüne gelenmişin ýöne arasynda ýene-de huşuny ýitirýär diýýärler diýip Çeşme bellidi. Azatlyk Radiosu bu jenaýet işi boýunça maglumat almak üçin Hazar şäheriniň polisiýa departamenti bilen ýa-da Hazar hemde Balkanabad şäherleriniň hassahanalary bilen habarlaşyp bilmedi. Çeşme yerli ilata salgylanyp şeýle jenaýatçylykly hadisalaryň şäherde seýrek de bolsa gaýtalanyp durýanlygyny aýtdy. Türkmenistanda edilýän jenaýatlaryň sany boýunça statistik maglumatlar el ýeterli däl. Şeýle maglumatlar barada ýurdun media terişdelerine de dil ýarylmaýar. Azatlyk Radiosu mundan ozal maý aýyna Türkmenabad şäheriniň 7-nji mektebinde ýokary klas okuwçylaryň arasynda bolan pyçaklaşmada öldürilen okuwçy barada habar berdi. Şeýle-de Azatlyk Türkmenabad şäherine talaňçylyk edýän mektep okuwçylaryndan ibaret garakçylar barada aprel aýyna habar berdi. Yerli synçylar şeýle jenaýatlaryň ýurtdaky ykdysady krizisiň sosial krizise öwrülýänliginiň ilkinji alamatlaryny tasdiklaýar. Jemgyýeti öwrenjiler diýdim-dowr rejimleriň basyşy astynda ýaşaýan jemgyýetlerde adaty raýatlaryň köplenç halatda jenaýatdan çetde durmagy meýilli bolýanlygyny aýdýar. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosunyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosuny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýygarlaň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýär. Siziň bilen men Döwlet Baýhan. Türkmenistanyna daşary urda çykarılan valyuta muktary azaldyrly we şertleri agyrlaşdyrly. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisiň fonunda finans taýdan raýatlara garşy girdirilen çäklendirmelerin gyzgiderli ýagdaýda agyrlaşdyrylýanlygy habar berilýär. Bu çäkde söwda ýa-da başga sebäpler bilen barýan raýatlaryň daşary urda çykarýan valyutasynyň muktary azaldyrly. Azatlyk Radiosuna anonim ýagdaýda maglumat beren bir raýatyň aýtmagyna görä 16-njy iýuldan başlap Türkmenistandan daşary urda çykarılan valyutanyň muktary 3000 Amerikan dollarynyň gymmatyny geçmeli
däl edilipdir. Başgaça aýdylanda ýolagçylaryň Aşgabatyň aeroportuna ýany bilen alyp barýan valyuta görünüşiniň mukdary $10.000 $3.000 çenli azaldylypdyr. Şeýle-de raýatlar daşary ýurda ýany bilen alyp barýan valyutasy barada hökmany suratda gümrüge beýannama bermeli edilipdir. Bu maglumaty Azatlyk radiosynyň ýurdun içindäki çeşmeleri bilen bir hatarda İstanbul'a sewda gatnaýanlar, migrantlar we dürli saý sebäp bilen daşary ýurda çykan raýatlaram tasdiklaýarlar. Häzirdiňe valyuta muktary azaldylmady. Daşary ýurda sewda üçin valyuta çykarmaň şertlere magyrlaşdyryldy. Türkmenistanyna daşary ýurda valyuta çykarjak bolsaň gaty görgü. Gümrükde ilki bilen senden ýurdun içindäki Daýhan bankda ýa-da Senagat bankda näçe puluň bardygy hakynda has soralýar. Ondan soň sewdagärdiň barada şahadatnama talap edilýär. Ýygynlanam gümrükde berilen şahsy salgyt resminamany görkezýärler. Näçe ýyldan bäri sewda bilen meşgullanýan bolsaň, şu wagta çenli eden pul aýlanşyňdan döwleti tölen salgyt mukdaryň barada jikmejik maglumat görkezmeli. Mundan owul 3 ýyldan 5 ýyla çenli bolan möhletdäki salgyt tölewlerini görkezmeli. Häzir bolsa aýlyk salgyt tölewlerini görkezmeňi soraýarlar. Ondan soň gümrük işgärlerine haýsy döwletlere sewda gatnaýanlygyň we getirýän önümleriňem haýsy ýurtda öndürilen barada jikmejik beýannama bermeli. Şol sewda gatnaýan döwletleriň banklaryna puluň bolup bolmanyny soraýarlar. Valyuta barada talap edilýän resminamalary döwlet edaralarynyň jemläp aljak bolsaň, şolara berilmeli para peşkeşiň mukdarym häzir $1.500-den $2.000 barabar bolýar diýip İstanbul başda bolmak bilen dürli ýurtlara sewda gatnaýan türkmen sewdagärleri gurrun berýärler. Mundan owul sewdadan gazanýan girdejiň Türkmenistanyna bank kasaňynda duran mahaly oňa şol bank tarapyndan belli bir mukdarda göterim berilýärdi. Häzir bolsa banklar müşterilerine göterim tölemegi goýbolsun etdi we kämahal bir bahana tapyp oň ujundan kesip galýan wagty bolýar. Ýöne muňa garamazdan Türkmenistanyň sewdagärleriň pulunyň hökmany suratda bankda durmalygy barada görkezme berilen. Daşary ýurtlara gatnap sewda bilen meşgullanmaň şertlerini anha şeýle juda yaramazlaşdyrdylar. Daşary ýurt bankyna puluň bolaýsa kanuny jogapkärçilige çekiljekdiňi duýdurýarlar diýip anonim ýagdaýda Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan İstanbul'a gatnaýan zenan sewdagärler aýdýarlar. Dürli sebäpler bilen daşary ýurtlara çykandan soň Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Türkmenistanly raýatlaryň aýtmagyna görä, sewdadan daşaryn, dynjalys, saglyk ýagdaýy, okuw ýa-da başga dürli saý sebäpden daşary ýurda valyuta çykarjaklar Aşgabatyň aeroportuna barmazdan ýaşaýan we işleýän ýerinden özüniň pul girdejisini görkezýän resminama almaly. Raýatyň finans ýagdaýy baradaky resminama 3 günden soň berilýär we şol ruwatyň özüne oň ýagdaýy Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň maliýe bölümine habar berilýär. Ol resminamany soň Aşgabatyň aeroportunda Milli Howpsuzlyk gullugynyň maliýe işgärini görkezmeli. Daşary ýurda barýan mahaleň ýanynda ekidip barýan valyuta mukdaryny soň olar şol girdeji ýagdaýyň baradaky hasabat bilen deňeşdirýärler. Hemme maglumatlar dogry gelýände ýanyndaky valyutaň we näme sebäpden şeýle pul bilen daşary ýurda barýanyň hakynda bir soraga çekýärler. Sözü jemlesek, sewdagärleriň we ýöneköy raýatlaryň daşary ýurda çykarýan valyutalar barada başdan geçirýän ýagdaýlary bilen baglanyşykly degişli türkmen resmiýlerinden nähilidir bir maglumat ýa-da garaýş almak Azatlyk radiosyna başartmady. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Player Azatlyk radiosyny siz habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Daşogyň ýaşaýjylary pensiýalaryny çağlar üçin we maýaplyk sebäpli kömek pullaryny naklaşdyrmakda kynçylyk çekerler. Azatlyk radiosynyň regiondaky habarçylary şu günler daşogda bankomatlaryň öňünde uly nowatlaryň döreýänligini, uruş dawalaryň ýüze çykýanlygyny habar berdiler. Bankomatlaryň öňü uly nowatlaryň, uly uruşlaryň bolýan ýerlerine örildi. Häzir ol adamlary görseňiz, täze bazar açylana meňdýär. Etrapda bir adam gerek bolsa şol ýere
baraymaly. Häzir bankomatlardan bir gije gündizde alyp bolýan puluň öçeri 50-60 manatdan köp däl. Gije gündizde adamlar nowatyna garaşyp ýatýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 25-nji ýylda habar berýär. Daşowda bankomatlaryň öňünde ulan nowatlaryň emele gelmeginiň sebäplerini regionyň bank resmiýetlerinden anyklap bolmady. Türkmenistanyň ýaşaýjylary ýurtda pensionerleriň, çagaly eneleriň we maýaplaryň döwlet tarapyndan alýan kömek pullarynyň plastik kartlaryna geçirileli bäri regionda puly naktlaşdyrmagy bolan islegiň artanlygyny, emamynyň üçin bar bolan talaba görä mümkinçiligiň döredilmeýänligini, bankomatlaryň sanynyň ýeterlik däldigini, aparatlara goýulan pullaryň bolsa tiz gutaryp galýanlygyny aýdýarlar. Türkmenistanda raýatlaryň zäkmet haklarynyň plastik kartlara geçirilene bir näçe ýyl boldy. Soňky ýylyň dowamında pensiýalar, sosial kömek pullary, stipendiýalar we daýhanlar bilen hataplaşyk nakt däl görnüşe geçirildi. Daşowdaky habarçymyz pensiýalaryň we sosial kömek pullarynyň plastik kartlara geçirilmeginden soň etraplarda 10-15 daýhan birleşigine bir kassier bellenip galanlaryny işden boşatmak üçin täze bankomatlaryň satyn alınıp işe girdilendigini belledi. Emma habarçymyzyň bank resmiýetlerine salgylanyp aýtmagyna görä, satyn alynýan täze bankomatlar hiliniň petligi sebäpli tiz sandan çykýar. Daşowda bolup bilse her etrapda ýekaja bankomat işleýär. Galanlaryň ählisi döwlüp hatardan çykdy. Hatda alynan bankomatlaryň haýsy firmadan alynanlygy barada kepil haty hem ýok. Olary awatlamagyň çykdyjylarynyň etrapdaky banklaryň işgärleriniň hatabyna bejermegi ýol başçylar talap edýärler. Bellemeli ýeri bu bankomatlaryň her biri adyndan 40-50 miň dollara satyn alınıpdyr. Hytaýda öndürilen bu bankomatlaryň ätýaşlyk şaýlary hem tapdyrman ýörite zakaz bilen ýasaldyp getirilýär diýip Azatlygyň habarçysy bankdaky çeşmelerine salgylanyp habar berýär. Soňky aýlarda Türkmenistanyň paýtagtynda we vilayetlerinde banklaryň öňünde we bankomatlaryň daşynda uly nowatlaryň döreýänligi barada ýygyderli habar berilýär. Azatlygyň Türkmenistandaky töhfetdeşleri bankomatlaryň sanynyň talap edilişinden azdygy, içindäki puluň tiz gutaryp galmagy, üstesine çekip bolýan puluň möçberine degişli çäklendirmeler ýaly kynçylyklara ýygyderli duçar bolýandyklaryny aýdýarlar. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosy efirde siz bilen men Sultan Atçyly we gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Aşgabat şäheriniň protokol köçeleri atlandyrylýan köçeleriň araççylyk işleri bir kemde ýerine ýetirilýän wagtynda Aşgabatyň kiçik trapçylarynyň aralary gözgöýen ýagdaýda hapaçylyk bolmagynda galýar. Aşgabat şäherindäki ýaşaýyş jaý müdürlikleriniň we ýaşaýyş jaý ulanyş tiretleriniň ýerine ýetirmelik kommunal hyzmatlarynyň göwnüçe ýerine ýetirilmän gelýändiginden ýaşaýjylar juda närazy bolýandyklaryny aýdýarlar. Ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosyna aýtmaklaryna görä, şäherde bar bolan zerdiwel oklanýan ýaşyklerden tomys haýlary, olere oklanýan gawun garpyz paçaklaryndan, öý biýkeleriniň gyş üçin konserwerlän önümleriniň atylyp bolýan zaýaçylygynyň zerdiwel ýaşyklerini oklanmak bilen ýaşykleriň golaý gultumynda şiireli, porsy hapa suwlaryň akyp ýatandygyny görmek bolýar. Ýaşyklaryň aşagynda hapa suwlaryň lagym turwalaryna akmak üçin ýörüteleşdirilen turwalar, ýa bolmasa ýaşyklar ýumak arasalamak üçin suw turwalaryny geçirmeklik gödeginde tutulmandyr. Zirdiweler wagtynda aýrylsa da, ýaşyklardan gelýän porsy ýetden ýaňa onuň golaýyndan geçerýär däl. Şiireli hapa suwlar 100-200 metr ýaly aralyga akyp ýatyr. Onu ötün geçerler, esasan bolsa köçede oýnap ýören çagalar, ötegüçi awtolar basyp geçýärler. Zirdiwel ýaşyklar Tanepistaniýa tarapyndan dezinfeksiýa edilmeýär. Şeýle zirdiwel ýaşyklarynyň çagalar baglarynyň mekdepleriň golaýynda goýulýandygyny hem görseň bolýar diýip ýaşaýjylar Azatlyk radiosyna gurrun berýärler. Köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň daş töwereklerini, ýaşaýyş jaýlarynyň giýrelgelerini täminlemek hem ýaşaýyş jaý müdürlikleriniň işgärlerini ýerine ýetirmeli işleri bolsa da, ýaşaýyş jaýlarynyň daş töwereklerini terip tüpürýän işgärler ýaşaýyş jaýlarynyň giýrelgelerini asla tüpürmeýärler diýip köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylarynyň biri Mehriban daýda aýdýar. Ýaşaýyş jaý müdürlikleriniň jaýlarynyň daş töweregini täminleýän işçileriniň aýtmaklaryna görä bolsa, olary etat işinden oýup, bir ýerde çäre geçirilse şol ýere alyp gidýärler.
Ol ýerde ýer-ertir saat 5-den akşam saat 10-a çelli tämirleş işlerini geçirýän işçiler bir kullap öz esasy iş ýerlerine gelip bilmeýärler. Şol wagtyň dowamında bolsa jaýlaryň daş töweregi hem aşa gapalanýar. Şäher ýaşaýjylarynyň aýtmaklaryna görä, käte awlanýan pişiklerin, pişik awlaýjylardan açyp ýa özleriniň tötenlikden öýleriň howa çalyşdyrjy turbalaryna açyp, soňra ol ýerde ölýärler hem kän bolýar. Maslaň ise esasan jaýyň birinji gatyndaky öýlerde döýülip başlanýar. Ýaşaýyş müdürliklerine jaň edip aýdylanan soňra hem şol gün gelip maslagy çykaryp aýryp berýärler. Kä halatlarda bu çakylygy bir gün geçirip gelýärler. Tan teknikler işlerini köplüğünden yetişip bilmeýändiklerini aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyna siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündölügi. Pakistanda geçýän dartgynly saýlawlarda onlarça adam öldürildi. Pakistanyň Quetta şäherindäki saýlaw uçastaklarynyň açylmagynyň ýa-da amala aşyrylan janyndan geçeniň hüjümünde onlarça adam öldürildi. Pakistanda geçirilýän saýlawlarda galplyga ýol berilýänligi barada öňe sürilýän çaklamalar saýlawlara kölege salýar. 25-nji iýulda geçirilýän saýlawlarda opozisiýa lideri Imran Khanyň Tehrik-i-Insaf partiýasy bilen tutsawlukdaky öňkü premier minister Nawaz Şerif'in Pakistanyň Musulman Ligasy Nawaz partiýasy bäsleşiginiň başyna çekýär. Buluchistan welaýatynyň administrativ merkezi bolan Quetta şäherindäki saýlaw uçastagyna edilen janyndan geçeniň hüjümünde 31 adam öldü hem de 35 adam yaralandy diýip Pakistanyň howpsuzlyk gullukları we saglyk resmileri aýtdy. Ençem adamyň saglyk ýagdaýynyň agyrdygy barada peýda bolýan habarlar hüjümni ölelleriň sanyny artdyrar diýen huwatirlanmalar döredýär. Partlama wakanyň bolan ýerine şaýat bolan jurnalist hüjümüň ýapyk saýlaw uçastagynyň daşyna amala aşyrylandygyny hem de onuň wakadan soň ýangadan açylandygyny habar berdi. Ölenleriň hem de yaralananlaryň aglabasy saýlawçylardy diýip familiýasyz habarçy Zaynuddin aýtdy. Hüjümüň jogapkärçiligini Islam döwleti ekstremist topar öz üstüne aldy. Topar hüjümüň janyndan geçen bombaçy tarapyndan amala aşyrylandygyny aýtdy. Ýöne bu barada giňişleýin maglumat ýa-da suwutnama hödürlemedi. Şu aýyň başynda Islam döwleti ekstremist topary Bulucistanyň Mastung şäherçesinde geçirilen saýlaw duşugyny 149 adamyň ölümine getiren hüjümle de özleriniň eliniň bardygyny aýtdy. Saýlaw kampaniýalaryna bolup geçýän zorluklarda iýun aýyndan bäri 180-den gowrak adam şol sany 3 dalaşgär öldürildi. 25-nji iýulda ýer bilen Demirgazyk Günwatar Pakistanyň Swabi etrafyndaky bir saýlaw uçastagyna bolup geçen atyşykda Tehrik-i-Insaf partiýasynyň bir aktivist öldü, başga da 4 adam yaralandy. Saýlaw komitetiniň haýyşy boýunça ýurdun çar küncündäki saýlaw uçastaklaryna 370 000 harby ýerleşdirildi. Şeýle köp sanly harby şu wagtda çenli Pakistanyň taryhyna saýlaw uny saýlaw okrugyna ýerleşdirilmänni. Mundan daşgary başga da 450 000 polisiýa işgäri howpsuzlygy üpçün etmek üçin tawsyrga çekildi. Ses berişlikden öň geçirilen pikir soraşykda Imran Khanyň partiýasy sesleriň 30%-ni, Şerif'in hökümet başyndaky PML-ny partiýasy bolsa sesleriň 27%-ni eýe bolýar. Beýleki bir pikir soraşygyň netijelerini Şerif'in partiýasy 26% bilen ýaryşyň başyny çekýän wagty Imran Khanyň partiýasynyň paýyna sesleriň 25%-i düşýär. Saýlaw bäsleşigini 3-nji ýerde 2007-nji ýylda janyna kast edilip öldürilen öňkü premier minister Benazir Bhutto'nyň ogly Bilawal Bhutto Zandari'nin baş tutanlygynaky Pakistanyň Halk Partiýasy barýar. Saýlawlarda ses berýän halky gyzyklandyryp ünje goýan esasy meseleler korrupsiýa garşy görüş, siýasata harby strukturalaryň täsiri, energiýa ýetmezçilikleri hem de infrastrukturalary östürmek bolup durýar. Saýlawlaryň ilkinji netijeleriniň 25-nji iýulda giýjaşam, ahyrky netijeleriniň bolsa 26-njy iýulda aýan edilmegine garaşylýar. Azatlyk Radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk Radiosu sözü bilen tap bilersiňiz.
Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepiliyet edýäris. Gepler Adatlyk radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Gulmurady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan vilayatynda Birleşen Halkara Güýçleriniň harby uçaklary Islam Döwleti atly toparyň harby merkezini hawadan bombalady. Onuň netijesinde Islam Döwleti atly toparyň ençeme ýaraglysy halak boldy. Ölülleriň arasynda merkezi adiýaly jeňçileriň bardygyny resmiler aýdýar. Jowzjan vilayatynyň Derdap we Goştepe atly etraplarynda Islam Döwleti atly toparyň militanlary hereket edýär. Jowzjan vilayatynyň hakiminiň medpuat wekili Muhammed Rıza Gapurynyň Adatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Birleşen Halkara Güýçleri bilen Awgan harbiýleri Daişçilere garşy harby operasiýa başladypdyr. Hawa hüjumynda Tajikistanly militanlar halak bolupdyr. Aýgytly goldaw atly halkara harbiýleriniň hawa güýçleri Derdap etrafynda Islam Döwleti toparynyň aragatnaşyk merkezini bombalanyny bildirip Gapuri şeýlediydi. در این حمله کشته شد تاجیکستانی است. اینا وظیفه‌شان تامین Hawa darbasynda ençeme Daişçi öldü. Ölülleriň arasynda merkezi adiýaly jeňçiler hem bar. Daişiň aragatnaşyk boýunça Tajikistanly hünärmen hem bomba hüjumynda halak boldy. Jowzjan vilayatyndaky Daişçiler bilen Gündoğur Awganystanyň Ningarhar vilayatyndaky Daişçileriň arasynda öň aragatnaşyk bardy. Daиш toparynyň şol gatnaşygy häzir kesildi diýip Gapuri aýtdy. ارتباطات مخابره‌ای گروه داعش جوزجان و نگهات Jowzjan vilayatynda Daиш topary bilen Taliban hareketiniň arasynda da çatışyk boldy. Iki toparyň arasynda bolan çaknaşykda iki tarapdan onlarça militan halak boldy. Daиш bilen Talibanyň arasynda dartgyllygyň dowam edýäni ýerli ilat aýdýar. Şu pursatdan peýdalanyp Awgan güýçleri iki tarapa da zarba urýar. Gapurynyň aýdysyça hawa zarbasynda Talibanyň meşhur komandiri öldürilipdir. Talibanyň Sençarek atly etrap üçin bellen hakimi hem halak bolupdyr. مولوی شاکر ولسوال نامنهاد طالبات ولسوالی سمچرک Islam Döwleti atly topar bilen Talibanyň arasynda häzir hem uruş bar. Daişiň yerleşdiren minasynyň partlamagy netijesinde 10 talib söwesijisi ölüpdir. Bir näçesi yaralanypdyr. Gapurynyň aýdyşyna garanda ölülleriň arasynda Talibanyň bir komandiri hem bar. Iki topar bir-birini öldürmeni dowam etdirýär. ما اینی که از سوی گروه داعش 10 تن طالبان کشته شد. Daиш bilen Talibanyň arasynda barýan uruşa Akça, Mürdiýan we Hamýab etrafynda hereket edýän türkmen talipleri hem gatnaşypdyr. Talibana goşulan türkmenlerden hem bir näçesiniň Daиш talip uruşunda ölendigini, adynyň tutulmagyny islemedik bir türkmen wekili aýtdy. Ýeri gelende ýatladyp geçsek, Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan vilayatynyň 8 etrafynda türkmenler gowçum bolup ýaşaýar. Vilayatyň owalarynda türkmen ýaşlary eline ýara galyp talip adynda hereket edýär. Jowzjan vilayatynyň üç etrafy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Türkmenistanyň serhat ýakasynda ýerleşen Hamýab etrafynyň obalarynyň hem aglabasyna jeňçiler ýeçilik edýär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.